Milli parlamentin yol başçy döwlet başçylarynyň adyndan diplomati jogapkärlik wezipä bellenme bilen gutlap, döwletara gatnaşyklaryny mundan meýlägen pogtalandyrma guruna alyp barjak işlerine üstünlükleri arzu etdi. Elçi hoş niyetli sözler hemde Türkmen toprağına mihman söýerlik üçin hoşallygyny beýan edip, öz ýurdunyň ýol başçylarynyň hormat prezidentime iýeren mähirli salamyny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Söhbetleşiň dowamyny diplomat ýurdumyzyň parahatçylyk söýjülki daşary siýasat hemde ählimum awadançylygy, durnukly ösüşi üçin etmäge öňtürilen möhüm halkara başlangyçlar bilen tanışdyrly. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň dünýäniň döwletleri şol sanly Afrika sebitiniň ýurtlary bilen hyzmatdaşlygy ösdürmäge gyzyklanma bildirýändigi bellenli. Şeýle-de ilçe meclisiň düzümi, onuň ýurdumyzyň kanunçylyk binýadyny döwrewaplaşdyrmak boýunça alyp barýan köp ogurly işler barada maglumat berildi. Pikir alşmalyň dowamynda Türkmenistanyň we Kenya Respublikasynyň iki tarapyn hemde köp tarapyn görnüşde. Ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki awraýly halkara düzümleriň çäklerinde netijeli gatnaşyklary işçileşdirmäge taýýardygy tasdiklandy. Kenya Respublikasynyň Türkmenistan nahy adatdan naşar we dowly ýaly ilçisi Jona Mayna Mwangi Türkmenistanyň öz ýurduna wekilçilik etmegiň öz üçin uly hormat dognagydy we iki ýurduň arasyndaky dostluk gatnaşyklary pogtalandyrmak üçin ähli taýýarlary etjekdigini anandyrdy.